Hormatly watandaşlar, men size gyssaly habar aýtjak. Russiýada işleýän, okuyan watandaşlarymyza alda paýwa tatyp zor bilen Russiýa Ukraina söwüşine uğradylmak howpy awanýa. Eýýam urşa gidilen watandaşlarymyz bolsa, öňde galkan hökmünde ulanylýarmyş. Esasanam ýerde gömülen bombalaryň üstüne basmalyk üçin başga milletleri öňden ýöredip, özleri arkadan gelýärmişler. Bu arada asly Daşogyň Gurbantoly tanyjy etrafyndan uruşda wepat bolan watandaşymyz maskalasyna gurrun beripdir. Ol Russiýada dokumentsiz işleýän eken. Tutulan wagty kän gynamalara sezewar bolupdyr. Oňa kän pul we Russiýa raýatlygyny wada beripdirler. Olam öz ýanyndan uruşda bir zat edip başym çararyn diýip pikir edipdir. Gynansak da ony gaýry milletler bilen bilelikde okuňunda goýupdyrlar. Yatan ýer ýagty bolsun. Başga da Ihlas Ataberdiýew, ol 2024-nji ýylyň fevral aýynda Russiýa işlemäne gidýär we may aýynda wizasynyň wagty dolýar. Töwereginde ýaşaýan türkmenleriň kömegi bilen wizasyny dolýar. Ýöne bir gün ony polisiýa saklaýar we wizasynyň galypdygyny ortaga çykarýar. Ony deportlägere basýarlar. Bilgeçleyin köp wagtlap watanda deport etmän soğuk ýerde aç susuz gynayarlar. Ol çydaman uruşa gitmäne razylyk berýär. Aslynda Russiýa Federasiýasynyň kanuny boýunça ol administrativ jenaýat etdi. Özi bilmän galp dokument ulandy. Ony diňe istraf etmeldi. Ýöne häzir Russiýa esker ýetenok we olar her türlü ýollar bilen uruşa adam toplaýarlar. Esasanam migrantlar olara ýeňil olja bolup durýar. Men sizden hiç ýyly halatda uruşa gitmeldigi haýyş edýän. Çünki siz watanmyza sag salamat gerek. Biziň watanmyza sagdyn akylly adamlar gerek. Sag bolun.